Kim asmana suda, yurt parahat, arkada bizim padşamız, biz onkini sorup, yalap yaşayaz, diyen bar bolsa gelsin. Siz näme üçin ne şygydy öldüren, zorlan adamlara çäre görüňdiň? Näme üçin? Bir ýyl bolupdyr, öz ejeti bizim efirimizde gelip aglap aýtdy. Men gyýdymy diýdi, öldürdüler. Näme üçin jinayatkarlara çäre görülenok? Gyýdy zorlan adamlar bir ýokarda işleýärler ýa-da ýegeller bilen ya yegellen ödümi belli däl ýöne şolar bilen gatnaşygy bar. Ya indi diňe şol asmandan bomba ýagmasa, arkadan jan sag bolup dursa, galan adamlary öldürüp bermeli boldumy? Indi çağalara ýanyna ahrana goýmaly boldumy? Okuwa gidende ahrana bile gidip, gelende ahrana bile gelip. Şoňa boldumy indi durmuşymyz? Şomy siziň asugdalaňyz. Yaman tiýip çäre görüň şuny öldüren adamlara. Başgadam haýsy gullugy tutsaň, meselem doktorlaryň elinde doktoryň tupoýlugy, iş başarmaýanlygy sebäpli adamlar ölýär. Ya bolmasa gullukda afserleriň soğuksala ýa-da urup öldürmesi ýene bir sebäp bilen ölýän çağalaryň, eskerleriň, gyýdlaryň sany tajak ýok. Ýöne köpüsini doktorlar meselem plan keselden öldü, ya başka keselden öldü, ya ýene bir zat bilen öldü diýip olary ýapyp goýýarlar. Näme üçin şu zatlar bolupdyr? Indi arkada bilen deň derejede sizem jogapkärçiligi çekilýär. Sebäbi onuň öz borjuny ýerine ýetirmeýändigi üçin bolup geçen jinayatlara sizem derejede jogap berersiňiz. Sebäbi biz bir zat diýsek ylgap çykyp, "Ýok asmana suda, arkada zat diýme" diýip çykýaňyz. Şu gyýdy öldüren adamlara çäre görmeňizi talap edýän sizden arkadaşlar, taşşatçılar.